Ahal vilayatynyň Bäherden etrawyna bina edilen Ukyply Kärdeşler Hususy Kärhanasynyň gaz beton önümlerini önürýän kärhanasynyň umumy tutýan meýdany 25 hektara barabardyr. Ýylda 70.000 tonna gowy gurulşyk garynlaryny hemde 180.000 kub metr gaz beton önürmek maksadylan gurulan bu kärhanada daşary döwletlerden getirilen iň kämil tehnologik enjamlar oturdular. Kärhana çäge ýugulýan gowy gurulşyk garynlaryny, gaz beton önümlerini, dik degirmen we hek önürýän bölümlerden ibaratdyr. Kärhananyň bölümlerine Germaniýanyň hemde Türkiýanyň belli kompaniýalarynyň enjamlary ornaşdyrylandy. Gowy gurulşyk garynlaryny önürýän hemde gaz beton önümlerini önürýän bölümlerde çiğmal hökmünde sement, kwarts çägesi, öwelen gips daşy hemde hek alümin önümleri ulanylýar. Çiğmallaryň aglaby bölekleri öz döwletimizi önürýän önümlerden ibaratdyr. Ukyply Kärdeşler Hususy Kärhanasynyň dik degirmen bölümine önümçilikde ulanylýan hek daşy hemde gips belli bir ölçegde öwelýär. Kärhanada çiğmallary döwýän bölüminiň bardygyny aýtmak gerek. Kärhanada çykarylýan durly ölçeklerdäki gaz beton önümleri ýurdumyzda giň gerimde ýaýwanlanylýan gurulşyk meýdançylaryna ýigdel ýetirilýär. Yeri gelene bellesek bu kärhanada önürlýän gurulşyk önümleri Gazagystan we Özbegistan respublikalaryna eksport edilýär. Bulardan başga da gaz beton önümler üçin ýelim, keramik önümler üçin ýelim, daşky hemde içki gowy gurulşyk garynlary, içki iýinçe gowy gurulşyk garynlary şeýle-de sepleri doldurýan garyny ýaly gurulşyk puwdagy üçin zerur önümleriň bir näçesi halkymyza amatly bahalardan ýetirilýär. Bir ýerde 100den gowrak adamyň işlemekleri üçin iş orny döredilendir. Şeýle-de işgärleriň has önürjilikli zähmet çekmekleri üçin oňoýly durmuş we iş şertleriniň döredilendigini aýtmak gerek. Kärhananyň agdyr işgärleri şeýle kärhanada işlemäge, zähmet çekmäge uly mümkinçilikler döredýän üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda we hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.